Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri Aşgabatyň mekdeplerine aýlanyp, okuwçylaryň mobil telefonlaryny barlaýarlar. Adatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçylarynyň biriniň tasdiklamagyna görä, indi bir hepde gowrak wagt bäri dowam edýän bu çäre duýdansyz geçirilýär. Howpsuzlyk gullugynyň işgärleri esasanda ýokary synp okuwçylaryň telefonlaryny barlaýarlar. Mektep ýolbaşçylarynyň biri ýa-da ikisi bilen bilelikde başga-da 3-4 adam sapaklaryň dowam edýän mahaly klasa girýärler. Mektep ýolbaşçylary telefonlaryňyzy çykaryp partanyň üstünde goýuň diýerler. Şol adamlar hem telefony ýeke-ýeke alyp içiniň suratlaryny, videolaryny we beýleki zatlaryny barlaýarlar. Olaryň näme gözleýändi ýa-da barlaýandygy barada okuwçylara maglumat berilmeýär diýip anonim şertde maglumat beren habarçy mektep okuwçylarynyň we olaryň enatalarynyň ençemesine salgylanyp gurrun berdi. Habarçy şeýle barlaklaryň biriniň Aşgabatyň Gawdan we etrapçasyndaky 18-nji mektepde geçirilendigini we telefonundan Fransiyadaky sary keltekçeleriň suraty çykan okuwçylaryň biriniň ýüzüne şarpyk çalynandygyny aýtdy. Bu mektepde barlaklar 1-nji fevralda geçirildi. Şonda okuwçylaryň biriniň telefonundan Fransiyada sary keltekçede protez geçirýänleriň suraty çykypdyr. Onu badabat soragy çekip başlapdyrlar. Ondan bu suratyň näme sebäpden telefonunda bardygyny sorap, ýüzüne ençemegedek şarpyk çalypdyrlar diýip habarçy belledi. Ol bu okuwçynyň soňky ykbaly barada häzirlikçe özünde hiç ýyly maglumatyň ýokdugyny hem sözüniň üstüne goşdy. Adatlyk radiosynyň paýtagtyň 18-nji mekdebi bilen habarlaşyp, bu barada kommentari almak synanşyklary häzirlikçe başa barmady. Şeýle-de bu barlaklaryň geçirilmeginiň sebäpleri barada Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginden hem maglumat alyp bolmady. Aşgabatly ýaşaýjylaryň we synçylaryň ençemesi ýurdun howpsuzlyk gullugynyň işgärleri tarapyndan okuwçylara garşy amal edilýän bu çäreni adamlaryň maglumat almak ýa-da edinmek hukuklarynyň gösgöni depelenmegi diýip häsiýetlendirýärler. Belläp geçsek, Türkmen Howpsuzlyk gullugynyň işgärleriniň paýtagtyň mekteplerinde geçirýän bu barlaklary ýurtda mektep okuwçylaryna edilýän gödökçülügiň güýçlendirilen we telefonlarda VPN tilsimleriniň petiklenendigi baradaky habarlaryň ýa-da gabat geldi. 30-njy ýanwarda Adatlygyň Aşgabatdaky habarçysy ýurtda Google Play tilsiminiň hem petiklenendigini, telefon ustalarynyň hem ýaşaýjylaryň telefonlaryny VPN gurnap bermeýändigini habar berdi. Ýene-de şol güni mesjide namaz okumaga gidýän mektep okuwçylaryna gödökçülügiň güýçlendirilendigini paýtagtly habarçy gurrun beripdi. Soňky 10-15 günde mesjide juma namazyna baran oglanlary namaz okumaga goý bermeýärler. Siziň din bilen näme işiňiz bar? Barın gidin-de okuwuňyzy okaň diýip raýat eşikli adamlar ýaş oglanlary mesjidden gowýarlar diýip namaza goý berilmedik oglanlaryň enatalary Adatlygyň habarçysyna gurrun beripdiler. Mundan başga mesjide namaz okumaga barýan mektep okuwçylarynyň atlaryny, adreslerini anyklap, etrap bilim bölümleriniň, güýç guruluşlarynyň işgärleriniň oglanlaryň okuyan mekteplerine gelip, mektep ýolbaşçylary, molimler bilen hem gurrun geçirýärler. Galy bersede 28-nji ýanwarda Adatlygyň habarçysy Türkmenistanyň ýokary okuw jaýlarynyň ýolbaşçylarynyň studentlerden özleriniň gyşky din çalyş möwsimi döwründe mobil telefonlary ulanmajakdyklary, internetden peýdalanmajakdyklary hakynda dilhata alyndyklaryny hem habar berdi. Halkara guramalarynyň metbuat we internet adatlygy boýunça çap edýän ýyllyk hasabatlarynda Türkmenistan ýylyň-ýylyna tanqid edilip, dünýäde iň yaramaz görkezijilere ýurtlaryň hatarynda ýerleşdirilýär.